Dasar yurtdaky Türkmenistanyň wiza kart ulanjylarynyň pullaryny naklaşdyrmakda täze kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolýandygy, selidi bu kartlar bilen baglylykda türkmen talipleriniň her dürli hilegärliklere baş goşup başlandyklary dogrusynda maglumatlar gowuşýar. Yakında Azatlyk radiosu bilen habarlaşan bir Türkmenistanly daşary ýurtda özüniň wiza kartyndaky pullaryndan hiç hili peýdalanyp bilmändigini, ýurda gelende kartynyň aslady bank tarapyndan petiklenendigini bilip galandygyny gurrun berdi. Yeri gelende ýatlatsak Türkmenistanyň ýurtda dollaryň satywyny we daşary ýurda uradylmagyny çäklendirenden soň wiza kartlary ýurdun daşyndaky Türkmenistanlylaryň daşary ýurt valutasyndan peýdalanmagynyň ýeke-täk ýoly bolup galdy. Resmiler kartdan gündelik naklaşdırıp bolan pulun möçberini $50, nakdy hasaplaşyň möçberini bolsa $200 çäginde ketitläpdiler. Daşary ýurda çykanymda wiza kartymdaky 4000 goly manatdan bir manadam ulanyp bilmedim. Türkmenistana gelenimde yerli bankomatlardan hem pullary naklaşdyryp bilmedim. Neşe kanun banka baranymda kartymyň petiklenendigine aýtdylar, diýip Türkmenistanyň bir raýat gurrun berdi. Onun aýtmagyna görä 1 martdan başlap bank kimin kart hasabynda 2000 ýa-da ondan hem köp manada bolan bolsa, olaryň kartlaryny petikläpdir. Kartyňy açdyrmak üçin Winese Kanon banka özüň baryp biometrik pasportyňy görkezip, hakykatdan hem daşary ýurda çykandygyny subut etmeli. Selide daşary ýurtda bolan döwrüň eden suwda satyny bilen iltisikli ähli kwitansiýalary hem görkezmeli, diýip Azatlyk radiosynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen habarlaşyp, ýokarky beýan edilen ýagdaýlary ne tasdikladyp, ne de inkar etdirip bildi. Bank resmileri umuman nähildir bir kommentari bermekden saklandylar. Bu ağırlıkta daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň wiza kartlaryndan pulun naklaşdyrmak düzünleri dogrusynda da goşmaça maglumatlar gowuşdy. Ýagny egerde kartdaky pullar aýyň 10-uny çelini naklaşdyrylan bolsa, onda indiki aý hem mali teristlerini diňe 10-undan soň alyp bolýar. Mundan başga daşary ýurtdaky bankomatlardan pullar naklaşdyrylan wagty tutulýan komissiýanyň möçberini azaltmak üçin türkmen talipleri yerli dukan eýeleri bilen özara ılalaşyp, galp suwdany gurnaýarlar. Moskwada bankomatlardan naklaşdyran her 1000 rubliň üçin 240 rubl komissiýa tutulýar. Biz dukan eýeleri bilen ılalaşyp hamany bir harydy satyn alan kişi bolup, ony bank kartlarymyz bilen töleýäris. Olar hem bize naqd pul berýärler. Her 1000 rubl üçin dukan eýesine 100 rubl berýäris, diýip Moskwanyň ýokary jaýlarynyň birinde okuyan türkmen talibi gurrun berdi. Galy berside käbir türkmen talipleriniň bu amaly hilegärlik bilen ulanyp adamlary aldawa düşürýändikleri barada hem maglumatlar bar. Rus sosial ulgamlarynda barha ýaýraýan habarlardan çen tutulsa, onda türkmen talipleri dukanlardaky alyjylaryň ýanyna baryp, olaryň satyn alan harytlaryny öz kartlary bilen tölemegi, naqd pullary bolsa özleriniň ellerine bermeklerini teklip edýärler. Munyň ýany bilen bolsa, tölegi eden alyja başga biri gelip, "Sen meniň kartymdan pul çekipsiň, meniň kartym ogurlandy. Ya pulu töle, ya da polisiýany çagyrjak," diýip pul talap edip başlapdyrlar. Türkmenistanlylaryň wiza tölek kartlary bilen baglanşykly kynçylyklary indi köp wagtdan bäri dowam etse-de, türkmen häkimetleri bu barada häzire çelini hem resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler.